Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Inha bugunky biziň söhbetimizin esasy özünni düzjek iksany ägirt halipalarymyzyň biri Türkmenistanyň gahrmany Mahmuladyna halkara bayram eýesi Türkmenistanyň halyk ýazgysy Gözel Şagulyeva. Şeýle-de Türkmenistanyň halk artisti Mahmuladyna halkara bayram eýesi Cemal Saparova bilen bugun söhbet kurap sadaşykly heňi ýaň bilen şygyr bilen şyňyrdy bilen ýetirer. Şoň üçin söhbetimizin başynda halipalar siziň ikiňizden hoş gördük diýär. Toýly günler, tomaşaly günler biziň diýarymyzda baky ornaşdyn arkadagymyzyň saýetinde. Sağ olun. Daş töwerimiz gözellik. Bagşynam, şahyram joşdurýan gözellikde. Esasy şol gözellikler sazlaşdyryp bugun şygyr bilen, söz bilen, saz bilen, owaz bilen, mahmallyk bilen halka ýetirer. Söhbetimizin başyny Gözel Halipa siz bilen başlamakçy. Bayramçylyk bilen gutlap ýyleşlemede ýürek owazyny beýan edip başlady. Bayramçylyk ol bagtlylykdan, ol barlykdan, şon ýalan berkararlykdan sanýar. Bayramçylyk nirde bolýar? Toý nirde bolýar? Tomoşa nirde bolýar? Asudylygyň, awadanlygyň, rahatlygyň, parahatlygyň hüküm sürýän ýerinde. Şoň üçin hormatly prezidentimiziň gahrman arkadaşymyzyň ýurtdaşla geçelleri döwlet guşy bolup gonyly berdi. Biziň agdy bir ilimi şolary ýaly odan toýlap, odan döwranyň gujogyna ýaşaýar. Döwürler dönýärler, döwranlar dolanyp gelýärler. Gahrman arkadaşymyzyň döwrüniň başgaça, bütün başgaça bolup gelenligini men aýdym edip aýdýanam. Aýdym edip aýdýaram Cemalam. Hemmämiz aýdýar. Bir hem bol, bir dem bol, bir owaz bol, bir rowan bol. Hormat prezidentimiz gahrman arkadaşymyz, täze ýylymyz bilen berkararlygyň, bagtyarlygyň, garaşsyzlygyň, bitaraplygyň barlygyna şeýle gutlaýanam men bewenýän. Şoň üçin hem hormat prezidentimiziň jany sag bolsun. Aýdan adulan tasyr bolsun halipa. Aýdymly dünýä, aýdymly diýar. Mukamly diýar. Ştaýda gözelligin şygyryňa maýer şu wagt. Asudylygyň özü näme diýmär? Adamyň beýik gymmatlygam şol. Adam bir kiçik ýüregi bar. Şo kiçik ýürek näme torýar dünýäden? Anjamany ýaşamaklygy. Şoň üçin men odan diýarym, asuda diýarym gujogyny hiç wagt gitmejek ýaly bolup men şygyr derdiň. Oňa bolsa Cemal ýaly, Haýrak bilgenler oňa şeýle aýdym derler. Men hiç wagt gidip bilmem. Gitmek üçin gelmedim. Men hiç wagt gitip bilmem. Gitmek üçin gelmedim. Bu dünýäge gelenleriň bir dyrnçyny bilen münenatym agdyrmasa durar kılçym gyýyny bilen. Asman ýyldızlar dowup munna gara ýer ýaşasa eşderler, eşdiren geler durar meniki. Şol owaz, şo ses dünýämizde baky bolsun. Sahnada çykyş pursatlary bolýar-da, söz nowbat berilýär. Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulyeva häzir bu üçin beýan eder diýer. Sahna açykya biziň nurana keşipli adamlarymyza arkadagy ýyllaňyz bilen şu owadan döwrüňiz bilen mehribanlar diýägen elçap näil adamlar gowgaşylaýar. Şu döwrüň gujogyny ýaşamagyň, ýaýnamagyň, ýazmagyň ör duýgusy başga. Siz onha türkmen milli şaýteplerini, lawatlaryny geýip mukaddes sahna çykyp bir ýylgyşyňyz bilen owadan nazaryňyz bilen tomaşaçylara seredýäňiz bolýan. O duýguy adamlaryň gözüne görnenok ýöne şol uçkun adamlarda jady döretýär, duýgu döretýär. Şo duýguňyz häzir biz üçin has zerur bolupdyr. Adamlara ýaşy arzuw niýetlerini paýlaşmagy. Ýakupjan ýaň diýär Gözel Halipa. Men şeýle bir ýazýan niýe hiç açan gitmedlik üçin diýdi. Ol şeýle de bolly. Allahan uzak ömür bersin. Şu edip arkadagymyzyň owdun dünýäsini wasp edip şygyrlar ýazsyn. Bizim şoňa eterler döredeli. Ýakupjan bir owdun günlüň gujogyna otursa, şu wagt bir ak tokoýuň içinde otursa, aklygam arkadagymyň öz ýylini, öz ýurduny, öz watanyny, öz halkyna bagş eden dünýäsi. Täze ýyl bayram diýmeň özüm bir
Odan mayramlaryň biri. Arkadagymyň hem iň gowuryan mayramlarynyň biri diýip hasap edýän. Edýär arkadagymyň ömrü uzak bolsun, başy dik bolsun, ýurdawadan asmana asuda bolsun. Yani Cemal Halipa sözüňizde bellediniz, arkadagymyz dünýämizi aklyga öwürdi diýip. Gatydygy. Bizim arkadagymyzyň saýysynda ýolumyz ak, ýurdumyz ak. Şoň üçin ýyllamyzdan ýylgyryp aklyga wetlenip gelýär. Ýurdumyzda ilkinji bolup duýanyň birem Gözel Halipa. İlk wada on ak uçurny, ak bedewni, ak ýolny, ak ädigni hemmesini wasp edip bize halipalyk etdi. Ha şol aklyga wetlenen Aşgabatymyzy wasp edýän arkadagly ak şäherim Aşgabat diýip goýdymyz bar. Gözel Halipa bilen diň salsak dedem joşup gursoňyzy, bokurdoňyzy ýetdiginden bir saýrap berseňiz. Başytsyny. Yani Cemal bırak korkuda da etti da. Olya vatanın oğulluğunam diye. Kahraman arkadağımdan dünyanın oğulluğunam aydiya diye. Onu men aydiyan.
Men ýadýan. Ýöne senem onu aýdyp etmeýdi. Sen danasın. Dürdenetsin, doğrusun. Oğudun kovmutun, rövşen doğmutun. Vatanın oğlusun, dünya oğlusun. Barlığında bahtiyar. Şu gepleşigin dowamyna şol aýdymlary aýdar inşallah. Bizim diňsalar Gözel Halipa bilen joşup, şol aýdymlara ýürek goýup, dünýäni unudup aýdymy diňsalar. Hormatly adamlar, bugünkü gepleşigimiz hoşluğa hem buşluğa beslenni. Sebäbi zehiniň syry owadan zähmet bilen, söz bilen, saz bilen sepleşýär. Bugün zehini tapan iksan halipamız öz dörejilik syryny, zähmet ýoluny şu gepleşikde açyk görkezerler. Halipa, ilha illeşlemede beýan etsek, siziň döreden söýgü hakynda şygyrlaňyzy bugün Cemal Saparova özüniň hoşama sesi bilen, süýjüligi bilen halkymyza şol söýgü aýdymlary getirmekçi. Şol söýgüň özenem, söýgüň söhbedem, saz bilen, söz bilen sepleşenni ýüreklerde orun tutýar. Şoň üçin haçanna boşgyň aýdym bolanna sen ganaty urýanda. O saňa lezzeti näçetde käldigärdi. Sen şonu dinleýän. Meselem men köpülenskän goşlar okap birennäme. Baran yerimde goşukyan, baran yerimde goşukyan, ýaşlar bardy, ýaşlar bardy, tapawdy ýok, watan arkadagymyz, ýylgynymyz bardy okyan. Ýöne men dinlemäni görýän. Dinlemänem hem seň sözüňi, hem Cemalyň sözüni dinläp, aýdym dinläp, otursam men üçin ýakyn bolsa. Şoň üçin Cemal Saparova aýdym ýaşaýan mahaly ömürem ýaşaýar. Oň üçin aýdymlarym süýjü bolmaly, lezzetli bolmaly, sözüň agraman bolmaly. Ýöne şol şygyrlary saýlamakda, Gözel Şagulyewanyň setirlerini aýdyma geçirmekde size ilkinji näil sebäpler boldy? Gözelligim men diýdim. Gözel jan diýdim. Siziň dünýäňizde aralaşatym gelýär diýdim. Siziň şagyrly dünýäňizde aralaşatym gelýär diýdim. Onda maňa diýdi. Jamaljan diýdi. Men taňa diýdi, ömrümiň, dünýämiň bar baýlygym taňa bereýin diýdi. Şunu diýdi, men diýdi, bar ýygnan diýdi, ömrüm ýatyr diýdi. Şunu men bar diýdi, dünýäm otyr diýdi. Diýip maňa gözel bir kitap berdi. İlki bilen ırza bolawar diýen şygyryna aýdymdyr. Ay şeýle bir gowy, ýaňy hiňlenip hiňin tapanymdan gözelligime jaňa diýen gözeljan birje dinleten onu öýdüm. Ses ýazgysyna hiňlenip sesimi ýazyp entek men tenetçilere de sadanlara da dinletmäkem. İlki öýdüni ýüregim ýarylyp bar ýa-da entek ol ýaň entek bir dören adam ýok bir hiň tapyrly. Ay bir gowaýdym molly. O ırza bolawar diýip gaty gowy eser şeýle bir eser gowy bolanny onuň sazy öz içinde, dünýäsi öz içinde bolýar. Çağa dünýä iňenni on kusuňy bilen. Edil eserem şon ýaly. Şygyr ýazylýam şoň on kusuňynyň içinde sazam bar, owazam bar. Ol aýdymçy, kompozitor diýilýän adamlara şonu gözläp tapmak galýar. Tapmaça ýaly şonu gözlemeli. Şol şygyryň dünýäsine aralaşsyň, şo şygyr öz bukjatyny açýar. İkinji nal gidenni şeýle bir owadan eser, gözelligin nal gidenni diýär, menem diýen adamyň ömür dowamaty diýen. Manaty o taýda adamyň hemme başyndan geçirýän zadyny şol eseriň üstü bilen beýan etipdir. Onuň ömür şeýle bir şygyry eser gowy çykdy, gaty ütgeşip eser bolup çykdy. Onu Türkmenistan döwletimiziň ähli halky bir hil seslenni de şoňa. Gözelligin de gidip dur tele ýaýlymda bolyn. Men aglap dinläp otyryn, gözelligini jaňa diýen aglap dinläp otyr. Bir hil bara ol bir näme diýin? Adamyň ykbaly. Ykbaly. Hemme adamda bolmaly zat şol. Hemme adamda şoň üçin ýene bir gowy ýurdumyzy, watanymyzy, arkadagymyzy wasp etýän bir owadan eserini, şygyryny barlygynda bagtyar we arkadag diýip olam şeýle bir ýerine düşen aýdym bolly. Şonuň bady bilenem ýene de bir 4-5 tane eserini
saylap aldım. Hemmetinem aýdym etmeli on. Hemmetin etmeli. Ýöne aýdymym şu hertiniň özüniň dünýä iýinmeli wagty var. Oglan howlugor diýe tuğdana wagtyna bişer diýe. Şonu ýaly. Anha şuň kübidiň gözellegenimiz bilen şu taýda etjek esaty tökbedimiz entek halka yetmedik. 4 tanymyr gowy eserini aýdym etdik. Ne ilki bilen heme bir täzeýiliň boşlugy. Hemem gözellegen bilen täzeýile bir sowgadymyz halka. Arkadagymyda adam ýaşasa söýgü mydama gursogyna bolýardy. Watana da söýgü, enata da söýgü. Şoň üçin ne şun şol aýdymlaň hemmesini ýetirip berer. Ýagmana geldim diýe. Gözellegen bir gowy aýdymlarynyň biri. Halipa durmuş hakkında beyan edilen şiirleri sizin ıkbalınız esası verurmu ya zihniniz verurmu? O taýda ikisem berýär. O zihnim gerek, o taýda ykbalam gerek. Görnükli adamdan biri. Gözellikde, sendiydi, şeýleseterlen var. Hudaý halan bennetine salarmış diýerler. Ağlanın son dümdirmäge öýü bararmış diýerler. Hormat prezidentimiz Kudratda öýdi. Goşgu diýilýän zat, ol sen bütün lagyryň ol. Şäm, ol gülüben biler, ol ýylgyrywan biler, şon ýal ağlagyň bilmeli. Onu ýazmasaň sen şahyr bolmaýan. Men onu ýazyp gitmeli. Bolşy ýaly ýazyp gitmeli onu da. Oň ýüzüni men mal alyp bilmap bilmem. Ol ýylmatmadam. Şoň üçin şu zatlar aýdýanymyň bir sebäbi bar. Şu günümizin, şu ýeten derejämizin gadaryny bilmek üçinem gerekdir. Şu ýerde agdamam öýdi gerek. Gerek. Sebäbi bu gadaryny bilmeli. Arkadaky döwrüň gadary bütün başga bolmaly. Muň diň atawdylygynyň öýdi şu ýaşlar diňläp otyrlar da. Şular çem gerek. Şular gadar gymmatyny bilmeliler. Şol türkmeniň nähil bolmalygyny, şoň gareýal agraslygy, beresligi, şon ýalym bir adam kärçiligiň beýik sypatlaryny özüne jemleýän türkmenler bara. Aňryňda sen Oğuzhan wa, Pıragy wa, Gorkut wa, şu azady bar da. Şolaň dowamy durdy arkada. Şu arkada ýaly beýogly bar türkmeniň bugünkü ýaşlary şoňa mendemeliler. Şondan uğralmalylar. Onu hem için o şoňa berilipdir türkmenläki hüýhäsiýetliň naýbasy şoň özüne deme. Dogry da. Şoň üçin men ýaşlaň ýerden aýagyny üzmezdigini isleýän. Ýaşlaň taýdan pespäl bolmaly isleýän. Dogry da. Elbette. Şoň üçin men hem üçin men geçen günleri bir begenýän, birim gynanýan. Gynanýan ýalam bolan sebäbi gat hedellewirdi. Muň her güni bar niçem ýyllara demäbi. Şoň üçin gadar goýmalylar şuny. Gözel Halipa sizin bir şiiriniz amma bu ýerde uzak öýrläsim gelýär meniň, öýrmäsim gelýär meniň, ýyllaryň gujagynda ölmäsim gelýär meniň diýip. O şiir bar. Şol şiirlaň sadaşykly setirler bilen, saz bilen, söz bilen sepleşip halka ýetmeginde ýazmana gelendigin, ýaýmana gelendigin, ýagmaga gelendigin hakyndaky şiir sowgat eser bar. Çıtmağın yar qaşlarını büyükən yazmağa geldim. Qallarğın dünyam başını bulup men yağmağa geldim.
men yağma geldim. Tutulsam sığman yerime, görün yersin gözlerime. Siret kören gözlerime, seniyip yanma geldim. Siret kören gözlerime, seniyip yanma geldim. Bilmedin mi, gelinin mi, gelinin mi, vah gelinin mi? Görün var mı ait gülün mi? Soğurup birip yüreğimi, vah yüreğimi. Bağrımı yarma geldim. Soğurup birip yüreğimi, vah yüreğimi. Bağrımı yarma geldim. Gerek birbirine yarı, yürek görmelisin görü. Gelinmeden duyguya doğak duyguya doğ, unsırın yayma geldim. Gelinmeden duyguya doğak duyguya doğ, unsırın yayma geldim. Seni yanma geldim, bağrımı yarma geldim. Sağ olun halifa. Şeyle süycaydım, ovaydım. Gözülle olmadan şat birinci gedek. Şat ilk dinle ovu dinle oturuşu. Başkaça dünya, başkaça duygu tevavi. Dünyanı uldup şolaydıma verillikde. Tevavi adamın özünü gozgolun döredip bilecek ilki söz bolmaly. Saz bilen sepleştirilip süýjülügini halka ýetirjek heň bolmaly. Şol heňi ýan edip adamlara paýdaňar. Şeýle aýdymlar bizim dünýämizde dowamly bolsun. Yine şeyle şagyrlar halifa dörek dursun, şeyle aydımlarım Ben yanılır. käwat şeýle pikir edýän. Barsy güýçlümi käýa şahyr diýen. Şo pikir gelýär-de. Ol bir-birine baglyk bar da ortada. O ikisem almalylar ýöz boýun. Şäm. Şey diýen pikir gelýär-de. Käwat özüň görüdýän-de goşgyny. Ol aydym bolanyna, ol başgaça bolýar-da. Gözür halifa şo gowsuz aýtdyňyz ýöne Jemal Saparwan täze sowgat getiren täze ýyl bayramçylygyna şol täze aýdymlaryny dinlemäni howluk gatda. Şol aýdymlary ýene joş berne etip bersen halifa. Ne tip bolsa?
yanıtı pelle. Dünyam ödüm üçün derle, meni üçün dürüdüm mi? Dünyam ödüm üçün derle, meni üçün dürüdüm mi? Şurdum gülümü, büyütür yağlı tümlüğümü, sen karanlık çırağdın mı? Büyütür yağlı tümlüğümü, sen karanlık çırağdın mı? Çaylı çeşim, çektim dedim ağır keşim, dağmadım sen deridin mi? Çektim dedim ağır keşim, dağmadım sen deridin mi? Eştenimde yanıp duran teşneliğe yağmur olup sıradın mı? Yanıp duran teşneliğe yağmur olup sıradın mı? Gengirimde kırkımır yoktur terimde, duran yoktur dinlerimde, erler tarı teredim mi? Duran yoktur dinlerimde, teredim mi? Yanıp duran teşneliğe yağmur bolup sıradın mı? Çektim dedim ağır keşim, dağmadım sen deredin mi? Erler tarı teredin mi? Benim için deredin mi?
Güzel logonuň şygyrlary şeýdip men kalbyma singdi. Şeýdip men kalbymdaky owadlary özi bilen işdi. Aydyma baglanan ykbalyň öňünde özüňiz näme duýýaňyz? Aydyma baglanan ykbalyň öňünde men şol ykbalyň hyzmatkär diýip duýýan. Ol aydyma bagly ömrü hyzmat etmedik günümizde biziň ýaşagan günümüz däle. Aydyma baglanan durmuşyň biz hyzmatkäri. Ediz arkadagymyz şol duýguýuny biziň kalbymyzda oýurup bilýär. Şular ýaly owadan ýurt bolmasa kim ýazsyn, ýazy bersin, dörep bilmeýär. Ýazbam bilmez. Dogrudan Gözeljan? Arkada ýurdun özüniň lezzeti başga. Söýgü barada ýatsaňam, watan barada ýatsaňam, dost barada ýatsaňam, özüniň lezzeti başga. Sebäbi döretmek üçin Ýakupjan watan gerek. Watanyň atuwdalygy gerek. Watanyň parahatçylygy gerek. Şolary halka peşkeş berýänem arkada gerek. Olam nirde bar? Ol türkmenliň baş täji arkadagy bar. Bat kuşy arkadagy bar. Sebäbi kalpda joşgunma, ýurtda joşgunma. Joşgun bolmasa sen kim bolay? Döredip bilmediler. Sebäbi men gözelleğen öz durmuşumdan alýanna men mir diýen dilçi bolup dili gurdan çapa galmadym diýen. Saz öredüçi bolup saz gurundan ilm almadym diýen. Ýöne şolaň hemmesini arkada meniň kalbyma berdi, kalbyma goýdy. Sanak görýän ana şu ýigitler şaýadym da şu ýigitler öz balam. Ilme bir eser berseler, şygyr eserini käbirin birgede okamdy gözelleğen. Ýem saz bilen okap otýarum. Öýdi gelýär. Käwat bir küçükdek okandym. Kämahal bir zat gelýän ýaly bolýany şeýle bir saňa bir pes gel berip bilýär. Şeýledem gözelleğen şygyr ýazanda. Meniň bir kiçijek dünýämi mukamly dünýä öwren. Ediz arkadagymyzy wasp edip Gözeljanyň ýazýan eserlerine de şu ýurdumyzy wasp edýän şahyrlaryň ýazýan eserine de söýgüni wasp edip käbir şey diýdi Gözeljan. Zamanlagan biziň bir goşgymyza aýdym edäýmeli diýe. Gözelleğen şu goşgyny aýdym edip beren ol goşgy taňa täsir etdi. Kimliginiň farky ýok. Ol at ýaly goşulary bütün goşularyň dünýäsine sinmek üçin sen agyryny ýeňil almaly durmuş. Dünýä bolmaly. Ýene bir zatda düşünýän gerek. Hormatly prezidentimiziň özüniň düşünmegi. Şol taňa sen setime, sen wadyňa ha bermeginiň özi ýeterli. Men de kän döwür gördüm. Bir däle. Ýem ol bir asar geçip barýar. Bir asaryň içinde kän döwürler bilen ýüzleşýän. Şu günüňizde gatar goýun diýjek bolýan ýaşlara. Her günüňiziň özi ömürdir. Owadan döwrüň wasp etmekde öňbaş hataplanýan insanyň birem ilki bilen şahyr hem bagşy. Döwrüň wasp beýan etmekde öňbaşy döredçilik işgärleri. Şu täze döreden aydımlarmy gözelleğeniň eserine döredilen aydym esermi, saz esermi ýanyna oturup ýüzüne seredip aýdasym gelýär. Şoň üçin şaýda ýene men sen söýmän bilmedim diýen bir owadan eseri bar. Aydyma biz tawartalyk bilen garaşýar. Söýüp başarmadyk adam zatlar ýazyp bilmeýär. Söýüp bu dünýäniň içinden parrany geçmedik adam beýdip aydyma maýdy. Söýüp garramaýar. Söýüp ölmeýär. Bir näme üçin bärde ölýän bolsa. Adam özge zady gözläp gelmeýär. Şonuň üçin gelýär, o gelýän bolsa. Söýgü dik gelýär da adam. Söýseňe musat bolýanda, şol usatlygy zekin bilen, söz bilen, keň bilen baglanşdyryp aydym bilen halka ýetirende ol başgaça bolýar. Şo başgaça duýga biz tawartalyk bilen garaşýar. Ýörüm.
hıyar men özüme diýen diýan Qara taşly ul boýly ýar men seni söýmän bilmedim Qara taşly ul boýly ýar men seni söýmän bilmedim Can girdi Kur'an gülüme Yeter nadarım ömrüme Men seni söýmän bilmedim Yeter nadarım ömrüme Men seni söýmän bilmedim Yıllar yeğledim, gördüm görümde yeğledim Hiç kimsege men demedim, men seni söýmän bilmedim Hiç kimsege men demedim, men seni söýmän bilmedim Şonu da bilmerdigimi men seni söýmän bilmedim Şonu da bilmerdigimi men seni söýmän bilmedim Talsalarım, kılıç tirip gelselerim Soğurup canım alsalarım Men seni söýmän bilmedim Soğurup canım alsalarım Men seni söýmän bilmedim Hiç kimsege men demedim Men seni söýmän bilmedim Şonu da bilmerdigimi men seni söýmän bilmedim Men seni söýmän bilmedim Men seni söýmän bilmedim Men seni söýmän bilmedim Gözelligini aýdyp berýänne. Anha şülem döredi birje diňlesene diýip, onuň telefonunyň ses ýazylýanyny ýazyp diňletýän gapdalynam özüm aýtdýan. Onuň ahirki bendi bäne. Ýoly aýra salsalarym, kılıç sirip gelselerim. Sorap canım alsalar. Kimsenden sorap canım alacak. Menem şol gözüm ýumyp, "Sorap senin canın kim senden sorap alacak?" Şu yer gidip şu tak gelimdi. Gözel jandan bolan söhbet ýadyma düşüp özüme gülküm gelýär. Ine ýene bir gowaýdymyň bir siňip gitdi ýa. Şunum saýda aýdyp bereýin. Gowaýt bilen. Bilmerin bu yolu gelmen, dert belatın
şudur eglen Kalva aşka yeteklemen Bolur mu ki dımık iste Kalva aşka yeteklemen Bolur mu ki dımık iste Ayalar mi qarı taşlım Tolkununu tinip gitse Ayalar mi qarı taşlım Tolkununu tinip gitse Barhayu kul yanır döşler Kervan üstünüdür göçler Arman çeken bu görüçler Yürek bağrı dilip gitse Arman çeken bu görüçler Yürek bağrı dilip gitse Çinli Söyününü söydürünü Bu yüreğim bilip gitse Söyününü söydürünü Bu yüreğim bilip gitse Sinle yaylan gül peçegin Çermeyip dura acıl yengin Ah ne deyin güydüm yelin Arzularım çilip gitti Ah ne deyin güydüm yelin Arzularım çilip gitti Söyününü söydürünü Bu yüreğim bilip gitse Arzularım çilip gitse Bu yüreğim bilip gitse Arzularım çilip gitse Bu yüreğim bilip gitse Tawal Halifa, şu an tutayda Halifa bir soğal bilen yüzlenip geldi. Gözül Halifa, şu an aydımçı, sizin şığırınızda görmek isteyen dünyanı açıp bilipdirmi? Açıp bilipdir. Açmak için ne olmalı? Adamdır, an akıllı diyenim, çoğunluk diyenim, düşürlük diyenim, türlük diyenim, rahat olmalı. Alıvem bilmeli. Söz maviyetin alıvbilmeli. Söz aslına yetirilmeli. Son için Cemal'imin köp sağ olaydı yani.
Şolarda ulara gedem goşulýar. Halipa zekin tapar diýede. Şygyryň döremegi bilen aýdymyň döremegine nähil tapawut bakar. Şygyryň döremegi bilen sadyň döremegi aýdym bolýar-da. Şu goşgy şygyr teň dünýäňe girip, teň kalbyň heýjana getirmese, teň bir kalbyňda gozgolaň tapmasa, onu döredibem bolar. Ýöne ömürsiz. Ömürsiz zat dörep bilir. Ýöne helemir diýdime, şol şygyryň dünýäsine aralaşyp bilseň, ýüregini açyp bilseň, o sen bilen gürleşýär-de. Anhada men fadym diýe. Şunu Allah sen çaldyraýsana diýe. Şuna şey diýip çyktyt goşup aýdaýsana diýe-de. Oň üçin uly zat gerek däl. Men ýaş arkadagly ýurtda sadyrydym dedi. Ýerine ýetirem dedi. Bir hiç bir kıyınçılık göremok. Şonuň üçin aýdymly dünýä bilen şygyrly dünýäni açsaňda ikisem bir zatda, ikisi gürleşip otyr da, ikimizin gürleşimi diýäli. Üçümizin gürleşimi diýäli. O durmuşda ol, durmuş ýolum var, ýollasy. Şonu hiç unutip bolmaýar. Bari mende bir tetir vardı. Hiç bir zat durmadı deňimde menim. Deňimde durýanda ýok diýmek bolmaýar, durýanda adam bari. Bire hemme sen ýadymda. Sen onu taslak koyup bilme. Diňe ýöne ısranyň alýada. Bir delgaranyň. Şu döwrüň waspan edemde özüm serden geçýänme. Serden geçýänmen. Özüm hem tanamokda. Şeýle bir mahal bolmaly Cemal. Adam ömrü hemişe on ýaşlygy var, orta ýaşy var, on garrylygy var. Şoň bolaýmalla, onuň bitjek ýerim ýokda. Ýöne şeýle bir zatda hemmisini sen görüp gelýäň-de. Hükman adam wagty gelse kütülmeli. Ol tebigatyň kanuny şeýle. Ondan sapan ýok. Ýöne men bir zaty gen görýänme. Şu döwrüň waspany, döwranyň waspany. Arkadagymyzyň, ýylgynymyzyň waspany. Edýän, ýerine ýetirýänne. Men Kemal özümü tanap bilemok. Men watan hakyna goşuk ýazyp bilemokdym. Men ýaşlykda başlandy. Men söýgüden başladym. Men söýgün şahyr. Sonra bermeseňem men şunu aýtjak da. Watan hakyna, gahrman arkadagymyz, ýylgynymyz hakyna ýadýan. Hem durmuş, hem söýgü. Munam bir wagtlar gitýän. Häzirim şeýle. Edil häzirim, mine ýaňrak bir goşuk ýazdım, on Cemaly berer. Goşugyň aty. Men sen söýmän bilmedim. Son ýaly men diýjek bolýan zatym, döwürler, döwranlar uly bir orun tutýar eken insan ömründe. Ana. Ul orun tutýar eken. Men ýaşym sanamaga. Bu döwür bir akbarlara gelen zaman. Ne hiç bir döwür bilen, döwran bilen çalyşyp bolmaýar. Şoň her bir munduny, sekunduny gymmatda dolan diýip aýtjak. Menim nämçin aýdýan, men ýaşly hökmünde, şahir hökmünde, köpügören hökmünde aýdýan. Şoň üçin saýranda gara. Başlardanam, şahirlardanam sorapdyrlar da sen nämedeňde armanyň ýok diýip şonu şol döreçilgi işgärler, şahirler bagşy suwaly şeýlerek jogap beripdir. Döreden eserlen bilen adamlaryň ýüreginde baky ýaşap bilsem hiç ýyl armanyň ýok diýer. Arkada. Ştaýda urugsa desseňiz, ýene bir aýdym. Nalgy denlen aýdyp beräýi. Görkün saklarım suratım. Duruýuzdan gan gidenne. Dile geçer büyük suratım. Merdem bilen halinde. Dünýädir bilebdi bolmaz. Haray istemek goramaz. Bedew eýerli soramaz. Toýnak goşap. Naliden.
Bahar gökgüy sardır, ömür geçmeyecek yaldır. Adam çağıma sağılır, garrip kalıp sanıp enne. Görkün taklar mı suratın? Görkün taklar mı suratın? Dur yüzün kan gidene. Dile geçer güç kurbatın, merden bilen hal gidene. Dile geçer güç kurbatın, merden bilen hal gidene. Dünya bir bu levzi bulmadı. Hayır istemi koramaz. Bedeviye yerin soramaz. Toyuna koşap nal gidene. Bedeviye yerin soramaz. Toyuna koşap nal gidene. Bahar gökgüy sardır. Bahar gökgüy sardır. Ömür geçmeyecek yalıdır. Adam çağımı talıdır. Garip kalıp san gidene. Adam çağımı talıdır. Garip kalıp san gidene. Ay, yar yılgırır, oynar garık. Yılmar taçı şırmay darak. Tipılır mi almayana, şemalı teyran gidene. Tipılır mi almayana, şemalı teyran gidene. Hayatın ağlı henginen. Hayatın ağlı henginen. Tırtek gidilener yenginen. Üç gün hanirenginen. Sancık boşap yan gidene. Üç gün hanirenginen. Sancık boşap yan gidene. Ay, sertalar tin üngü giydi. Ağrım düşür koşu deydi. Bil bağlarsın oğul gıydı. Her haydi bir yan gidene. Bil bağlarsın oğul gıydı. Her haydi bir yan gidene.
Bolormyň sen gumdan ziyat jetet boşap can gidene. Bolormyň sen gumdan ziyat jetet boşap can gidene. Bolormyň sen gumdan ziyat jetet boşap can gidene. Boşap can gidene. Her hayt bir yan gidene. Jitet boşap can gidene. Şu oşgulun özünü şeyle odan kitap edip, iyile okuydulara yetirmäge himayet veren kahraman arkadaşımızın ömrü dok bolsun. Onu için yankaytısın ýaly söz astyn almak gerek. Düşünmek gerek. Şahirin goşgular ağlabammiler, gülbemmiler, nalabammiler, ol hükman bolaýmalar. Şeyden, ol durmuşunu ýadýada, öz ykbalyny ýadýada. Ondan gitjek yeri ýok da. Şoň üçin sen şoňa düşünsün, onu ödem şeýle ýokary derejedäki aýdym bolup çykdy da şey, onu bir adam aýdanak da. Gözel Halipa, gençeme başçılara şu kitabı soğuk edýäňi diýene şagyrlaryňyzda aýdymlara maýdalýa. Ol aýdymyň täsirli hem şoňly çykmagy agramlykdan gelýär. Agramlygyň aýany diýen. Başçılar söz saýlýar. Men hemisi aýdýandaryna Ýakubum, Ýakub bilen bile kän gepleşiklerde bolýar. Özi bir gürledi bilýär. Söz saýlaryna bagşy özüniň akylyny terede salýar. Şeterlerim çöldüm, dinlenilse garyp söldüm. Görüplidir gussaly gözlüm, gara gaşlar ýa içinde. Onun aýdýada baş vermedik arzularym ýüdüp geldim la içinde. İň soňunda gelmändirin umydydyp, iştim sözüň sugun södüp, sağ ol döwrüm buldun ýüdüp göwüne tyra içinde. Arkadagy döwre gelýän çem ılaýyň içinde ýüdüp geldim diýär. Gözelcan, arkadagym şeýle bir ýaşlara bir eşretli, döwür, amfatlyk bilen hemmedada yetmek bagş etdi. Sonra at bilmeliler. Şoň gadyryny bilip, aýdym bolsun, şygyr bolsun, eter bolsun, şu döwre münasip arkadagymyň özi ýaly agramly, agratly zatlar dinläýärdiň. Bu bayramçylyk gepleşigimiň dowamynda şol agramly sözleri şahir kalmagynyň döreden owazyny bagşy kenginiň mukam bilen taýlaşdyryp halk köpçüligine häzir arza bolawar diýen şygyryň. Vay, dinläli. Bentlerini siz halkymyza ýetirdiň. Şygyr aýdym bolanyny dünýämizde başgaça duýgular düşlenide. Şoň bir wedin men aýdyn diýdim siz arkadaýym. Öyle. Jur bolup durdyň ähtiňe, nur iner boldy şähtiňe, ammatyň tufar mehriňe aýada juda bolawar. Yeňme watan utulup, tabamy bardyr urlup, hatamdan bilmen gutulup, salymga jeda bolawar. Jür bolup durgun ähtiňe
hasret yüzüge iner, köňlüňde hanşa bolawar. Gaýgy hasret yüzüge iner, köňlüňde hanşa bolawar. Birdi peýlen ömürni, tirdi pirdi ömürni. Halyk işler köpürni, Hudadan ırda bolawar. Halyk işler köpürni, Hudadan ırda bolawar. Jany qynanyňdy ýanır, ýeten usanyň hyýallar. Muň eşreti ýaňşy ýardyr, ýygyny gida bolawar. Muň eşreti ýaňşy ýardyr, ýygyny gida bolawar. Gitşim yolganly ýeňtedi, qynady günler geltedi. Güzel toprak gark etdi, çykmaly feda bolawar. Güzel toprak gark etdi, çykmaly feda bolawar. Güzel toprak gark etdi, çykmaly feda bolawar. Hudadan ırda bolawar, çykmaly feda bolawar. Hudadan ırda bolawar. Bu aýdyň gark etdi, çykmaly feda bolawar. Bu sözleňem söhbeti süýjüligi agramy, ýürege barýan inçe ýol ýydarlap gelýär. Şu wagt iki halifaň, iki zekiniň arasynda maňa söz sözlemek bir tarapdan tolgunlurýar, bir tarapdanam buýsonçymy, gowançymy artdyrýar. Sebäbi şahyr aýdýar, men bagtly, şükür beýnekipden, men şu durmuşyň şatlygyndan, gamyndan ananyň bu beýik, bu ägir bagyt müňläp tylla bilen alınýar diýer. İki zekiniň, iki halifaň arasynda oturup sowal bermegen men üçin hak buýsonç, olaň jogaplary maňa gyzykly tempäkler. Şu wagt sowalym bar. Halifa bilen halifany baglaşdyrýan zat näme? Men halipa bilen halipany şo bir-birine berilýän ýanky aň, akıl, düşünje diýip bilýärne. Onam näme Huda bermeliler. Ol sen ne meselen sen ýaşdaş var. Emma sen şol goşgulara düşünýände. Ana onuň üçin ýaş kesgitlemýär da adam. Ama şeýle bir goşgym bar men. Azab ur oňon men, ýoly şoňa sowan men, kışın günü doğan men ýazyna aglap almadym. Yük getik eýne alyp Dronel men ayalıp, kişe arkada yanıp, boydan var kalmadım. Günümü soğudu kızdırmam, kıyın bollu bağıt arımam, yetti çağ yılgırmam, daş yar gülmedim. Dostu gözledim canlam, gülün küyütüdü bağlam, küyünle bir yamanlan, ne varını bilmedim. Şonu men aydamda Cemal yat tuttu şonu. Bir jegede yer var. Bir jegede okudu şonu, bir jegede okudu. Şu okaba turan yerine men yat. Anha şutayda bir de koş okayım men. Juda tolgunurma beni. Juda tolgunurma beni. Gati beğenmekten korkuyan. Çekti der mi baktın seni? Onu verilmekten korkuyan. Giydi yürek libasına artık beğenmekten korkuyan. Huşum mu bey? Dur həsinde
sonra emenmekten korkyan. Yalnızlığı bil bağladım, inni elenmekten korkyan. Ağlamayın, kän ağladım, inni yaşa edilmekten korkyan. Taşlarımın tarını ellem, tapman sermenmekten korkyan. Yok canım, göğnüme değmen korkyan, verilmekten korkyan. Bir durmuşda dine gülüp bolar. Gülüp bolar, bununla dine saatlanıp bolar. Yöne adam öz içki duyguyun hasırıdınam, onun çıkarmasan sana kıyın. Hükman olum sen boşamalı. Son yal koşulur kendir. Çoğunlukta neyme var? Akıl var o yerde. Ağın var o yerde. Düşünce var o yerde. Düşbülük var o cemalları. Olur dar diye aydamak. Yani men bile istesenim için aydiyanna. Şunu şey diye de, men hemmetin okuman, iyi değil var. Düldürepler, düze çıkatın geldi sen. Tüm içinden ışgözlepler, yüze çıkatın geldi sen. Görme günü högöteylep, dünya sökötün geldi sen. Yenglemen emin gözlep, içinde kötün geldi sen. Yakin yadı mehre yakıp, gülüp bakasın geldi sen. Bir yigidin ahın çekip, yürek yakasın geldi sen. Kızan yüzü perde korar, seyrek teketin geldi sen. Gahariyinte payhas sorar, yetip nepetin geldi sen. Aydımların bağlığından, bir deyip eketin geldi sen. Oğul gıydın bağlığından, güller sepetin geldi sen. Men özüm yazamda son yazyanlar. Yani şeyler var da, şu kitap men ömrüm deyip verdim bana. Köp sağol halipa şu şığırlara mukap berdim, söz dedim. Şığırlan manisi, gelşikille, gelugullu hakkında aytdyňyz. Ýöne Cemal Saparow da irki döwürlerde mer aýdyp gelýän gowsuýy aýdylma, gözlem maglaýardy. Öz akbaly bilen baglaýdy. Ýöne Cemal Saparow şu wagt gözel şagyly waň o teatrlaryny aýdym edip bir näçe ýerine ýetirdim. Ýöne şol gözel halipaň haýsy şagyra düzenen aýdymlary öz akbalyny bilen baglaýdy. Yakupcan, eger gözel halipaň ýazan eserleri diňe meňde bütün insan barna alıp geldi. Ben şu gözlem mağlayat diyen aydımda qarru ya şemmeti Vay Cemalcan ne edip ol maňa başladın deyip bilýärler de. Ol adamın bir bendi bolmasa bir bendi adamın haýdamasa bir adamın durmuşuna garap gelýär. Şonuň üçin nal gitenne arza bolur. Ol tüm insanyň diňe meňdel insanyň durmuşuna garap gelýär. Şoň üçin aýdymlar şon ýaly orunny şygyr adamın kalbyna bakmy ýetýärdi. Halipalar her gelýän ýyl bize ýyl gyryp gelýär. Beýleki ýyllardan ziýada. Şo ýyllanmada şan şöhrada şowkuny besleýän arkadagymyzyň saýasyny 2020-nji ýylym şatlygy, şowkuny hatam dawara beslenip gelýär. Täbi bir taraplarımızda 25 yıl dolyan 2020 yılımızda da şu yıla şıgar yapılıp Türkmenistan'ın bir taraflığı da var ya bir taraf yurdun acayip mekanlığı şu oğudun güzel diyarımızda asudoluk, parakatlık, hüküm sürgenlik hakkında bu sonuçlu beyannamalar halka getiriliyor. Hazır Cemal Halipa söhbetimizin şiirine gözel şağılıyor ve okumağına qoşqusu var bir taraf Türkmenistan deyip. Okap berseniz izinlenim Cemal Saparow Kutlu bolsun arkadağlı illerim, bir taraptar, parakattar yıllarım deyip. O aydımız var, şoňa orun berýär.
sen bankmısın, cahan şanlığınma sen mıltaklısın. Dünýäň aýlawynda bidiw batlysyn, kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Dünýäň aýlawynda bidiw batlysyn, kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Ak kepdiri bantyn katty kamaty, kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Yoluňa baş koýdum arkada, şu watanlar baş baýdygym arkada. Kutlu bolsun toý bayramyň arkada, kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Kutlu bolsun toý bayramyň arkada, kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Birleşen Milletler Guramasına, arkadagın sesi dünýäň sesinde. Sizi alkış aydır bak nesiller. Alkış dili, alkış dili, alkış dili, arkada. Kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Sizi alkış aydır bak nesiller. Şöhret dili, şöhret dili, şöhret dili, arkada. Kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Sizi alkış aydır bak nesiller. Alkış dili, arkada. Şöhret dili, arkada. Alkış dili, arkada. Kutlu bolsun arkadagly illerim, bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Bitarapdyr parahatdyr ýyllarym. Köp sağ ol Cemal Halipa, gowaýdym ýerine ýetirip berdiňiz. Ýöne aýdymlar ýene dowamly iýdigderli sazlaşyp, baglanyp, ara baglanşygyny ýitirmän. Söz bilen sazlaşýa, ýene setir bilen sazlaşýa, zywanyňdan aýdym öwürlip halka gowy mukam bagş edilýärdi. Gözel Halipamyzyň barlygynda bagtyar biz arkadagy diýip gowaýdymma. Şol şygyr siziň zywanyňyzda aýdym öwürli. Şol aýdym hakynda söhbete geçsek, Gözel Halipa gowy setirlere mada artgalladyr, bereketlidir, ojagyň dugtar nesesin oşýar gyjagyň ak güllerden doly seniň gujagyň barlygynda bagtyar biz arkada. Min şalar diýen poemam ýazmam. Böyle hormat prezidentimiz ýaly adaletli şair immedi bilýär. Halipa gören bolsaňyz gerek ýaňy ýakyna teleýaýlym arkaly arkadagymyz öz Agtygy Kerimoğlu bilen bilelikde Garagum diýen aýdym ýerine ýetirdi. Olam türkmeniň sehraý gözellikler hakynda beýan edilýär. Ne köp ýurtlar bar da. Ýewropada da bar. Dem kendi döwlete gitdi. Awa. Ha bitdik bölýärni biziňki ýaýlyp ýatan sehraly ýurt ýok. Awa. Universitetler bar da. Küýtüýän sehranyň
yaşıl yaylasın. Küyüyen takırın ardı aylasın. Tüyen şaylı köylük yar asmanın. Yok çeveder altın benim batyanım. Ha. Çägen öz altında. Oo. Şun ýaly hormaty prezidentimiz Gahryman arkadaşymız bar zatynyň gadyr gymmatyny gerekçe goýup bilýän beýik insan. Arkadağımız özünün dowamatyny ol zähmetde de, sungotda da, edermenlikde de taplap şeýle uly özüni şägird edip ýetişdirdi. Gözerligin. Ha, goloydu, teleýaýylma arkaly gördük. Onun täze öňkü döredön zatlaryna täzeçe ustatlyk bilen serinjam bermegi, seretmegi, düze düşgirmegi, täzeçe eserine owazlary, sinitliň täzeçe owazyny goýmagy. Ediz arkadağımyzam öňünde uly bir ustady bolup dinläp şonun kemin tapmady. Şeýle bir joşup dinläp oturtdy. Dürlü diller dedi. Şol eserleri çalıp berenler, erkedip ol ine biz özümüz ýazgy studiýasy diýäsde. Oňa biz bir düşünüp baramdyk. Ýöne şol ýaşajyk Kerimjanyň şol bir gidip ýatan bir umman ýaly studiýaň içinden girip sebäbi onu sebäbi Kerim boljanyna dünýäň dilini bilmeklik bar. Dünýäň dilini bilseň şol tehnikalaryň dilini bilip bolýar. Şonu şeýdip ýetişdirmegine men şu çağalara diýänne gözeljan. Gelecek atalar diýen, gyýdlara gelecek eneler diýen, anha siziň uly mektebiňiz diýen. Ne arkadaň ýüren ýolundan ýüren nesiliňiz hem nesil dowamaty bolar. Maşgala ojoňdam diýenne. Şo gaty bir büýsonluk, gaty bir büýsonluk soňundan hem adaçyk bir garagym diýen aýdymdan aýdyp bermegi arkadağymyň. O ýene täzeçi şoň içiniň tadyny täzeçi bir öwüşgün mertde. O näme ömrü zok bolsun. Hormatly prezidentimiň Gahryman arkadaşymyň ömrü elettarsy aman bolsun. Alp barýan beýik işleri. Hemişe o aşklara bekledim. Şu süýbilýän adam diýenler. O süýbilmekde näme bar? Ol watan süýmek bar, topragyny süýmek bar, watanyny süýmek bar. Hatta bir ýapragy süýmek bar. Şoň üçin süýbilýän adam ýaşaýar. Ha. Süýbilýän adam gowlum ýanyna bolýar. Şoň üçin hormatly prezidentimiň Gahryman arkadaşymyň hemişe gülşenli günlerin gowluklara dolanjakdygyna anam ýani şahirse diýerden bir kararlygy küýtäp gitdi hormatly prezidentimiň näçe ýyl Durmuşa getirdi. Ha. şoň üçin ömrüde bolsa alyp barýan beýik işler hemişe ýeňişleri dolandy. Köp sag bol Halip, arzuňyz hasyl bolsun. Täze ýyllaryň gutly bolsun. Ýakupjan ediz arkadağymyza münkerem alkışlaram az. Münkerem alkışlaram az. Her ädimle münkerem eserde az. Ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başı dik bolsun, ojog avadan, ýurdu avadan, tutumly işleriniň hemmesi rawaçlyga beklensin. Yetip gelen şu 2020-nji ýylymyzam bagtly bolup dünýäň güdüniň gapysyndan girsin, içinde biziň ýurdumyzda da bagt getirsin. Ýurdumyz asuda, asmanymyz parahat bolsun. Arkadağymyzyň alyp barýan işleri rawaç bolsun. Şu diňe ýurdumyzy, diýarmyzy aýdymy, mukamy, owazy öwrüp oturan arkadağymyzyň ömrü zok bolsun. Aýdan arzuňyz hasyl bolsun Halip. Köp Inni ştaýda da gözelligimizin dürüdün barlygyňdy bagtyar biz arkadaň diýen aýdym bilen jemletek ýerine düşürmük diýet. gaty gowy bolar, ol howes bilen ol aýdymlara diň salýar.
ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bugün söhbet etdik, taýda eyledik. Ikidekiniň arasynda söhbet edip halk köpçüligine täsirli hem lezzetli duýgular bagş etmek men özüm üçin boýsunçly halka, tomoşaçylara dinlemek hem lezzetler diýip pikir edýät. Şol lezzetli duýgulanma söhbetimiz dowamly bolsun, janyňyz sag bolsun, işleňizde de, durmuşyňyzda da, zähmediňizde de üstüni kemra bolsun. Täze ýyllaňyz gutly bolsun, köp sag bolun. Bir ten bir can olup cahana mariyat, barlığımda bağıtıyar biz arkada. Şığır bulup, aydın olup, kal bulup, barlığımda bağıtıyar biz arkada. Şığır bulup, aydın olup, kal bulup, barlığımda bağıtıyar biz arkada. Ak mermeri bürünür şekerim, ak yollarımı karşı kalır tekerim. Altın başın çıgatını ekelim, barlığımda bağıtıyar biz arkada. Altın başın çıgatını ekelim, barlığımda bağıtıyar biz arkada. Döwletlidir, arsallydyr hocagym, dutarma tetin goşar kıtsagym. Aydym aýdýa kuşlap bankly geljegimi, barlygymda bagtyýar biz arkada. Aydym aýdýa kuşlap bankly geljegimi, barlygymda